بسم الله الرحمن الرحيم Hamim Muteşabih ayetlerdendir. On manisi Hazreti Resul-i Ekrem bilen Allah Tebarek ve Teala'nın arasındaki esrarlardandır. Tenzilul kitabi minallahil azizil hakim. Kur'an'ı nazil etmek galip bolan ve hakim bolan Hudaýyň tarafındandır. İnne fis-semawati vel-ardi laayatin lil-mu'minin. Tahqiq asmanlary we ýeri halq etmekde müminler üçin alamatlar we nişanalar bardyr. Ve fî halqikum ve mâ yebuthu min dabbatin âyâtun liqawmin yuqinun. Ve sizi halq edip wujuda getirmegine we ýeriň ýüzünde ýaýrap ýören jandarlary ýaratmagyna hakykatyny aşkar bilýän jemaatlara nişanalar ve alamatlar bardyr. وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنَ السَّمَاءِ مِنْ رِزْقٍ فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا وَتَصْرِيفِ الرِّيَاحِ آيَاتٌ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ. O gece günnidin muhtelif bolup durmagyna we Allah Tebarek ve Teala'nın asmandan barany rahmetini nazil etmegine keşon wasileti bilen guryp we hoşk bolan yerlerini sebze horram etipdi. O yerlerini dört tarafa hareket ettirmegine alamatlar we nişanalar bardyr aqıl cemaatlar üçin. Tilka ayatullahi netluha aleyke bil haqq. فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَ اللّٰهِ وَآيَاتِهِ يُؤْمِنُونَ. Bu zat Hudaýyň ayetleridir. Biz size telavat edip berýäris hak bilen. Pes haýsy bir söze we habara Hudaýyň ayetlerinden başga iman getirerler. وَيْلٌ لِكُلِّ أَفَّاكٍ أَثِيمٍ. Helaket bolsun her bir yalançy günahkara. يَسْمَعُ آيَاتِ اللَّهِ تُتْلَى عَلَيْهِ ثُمَّ يُصِرُّ مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Hudaýyň ayetlerini eşitýärdi ki özlerine telavat edilip okulanna ondan soň kafirlikde israr edip sabit durýardy, tekebburlyk edip goýa ayetleri eşitmedik ýany bolup. Pes şolara güýçli azap bilen boşluk ber. وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا اتَّخَذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. Ve her wagt biziň ayetlerimizden bir zady bilse, şonu maskara ederdi. Şu tariqa adamlar üçin harlayan azap bardyr. مِنْ وَرَائِهِمْ جَهَنَّمُ وَلَا يُغْنِي عَنْهُمْ مَا كَسَبُوا شَيْئًا وَلَا مَا اتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللَّهِ أَوْلِيَاءَ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Şolaryň öwlerine cehennem bardyr. Şolaryň kesp edip ele getiren zatlary şolardan hiç zady gaýtaryp bilmez. O Hudaýdan başga tutunan dostlary da hiç zady gaýtaryp bilmezler. O şolar üçin nihayetde güýçli azap bardyr. Hâzâ hudâ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَهُمْ عَذَابٌ مِّنْ رِجْزٍ أَلِيمٍ. Bu Kur'an hidayettir. Ve ol adamlar ki özlerinin perverdigarının ayetlerine kafir bolupdular, şolar üçün nihayette güýçli azap bardyr. Allahu'llezî sahhara lekumul bahra litecriyel fulku fîhi bi'emrihi ve litebtegû min fadlihi ve leallekum teşkurûn. Allah Tebarek ve Teala'dır sizlere deryanı musahhar eden, ta Hudaýyň fermany bilen şonda naglar ýöriýsinip,
O sizler Hudaýyň fazly kereminden talap etseňiz diýip, şaýat siz şükür edersiňiz diýip. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. O sizlere musahhar etdi asmandaky we ýerdaky zatlaryň hemmesini. Şu zatlar öz tarafyndan insana merhamet eden zatlardyr. Tahqiq bu işlerde ulu nişanalar we